Bu hadisten çıkan ikinci peyda musulman doğanlar, bu hadis bize ne mani öğrediyor? Dine çağırayan kişilerin birinci bilen insanlara ne mani düşünürmeliğini öğrediyor. Musulman bolmayanlar dine çağıramızda birinci bilen şolara ne mani öğretmeliğini ve şolara ne mani çağırıp başlamalığını bize ne mani bu hadis öğrediyor. O dönemi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muaz radiyallahu anh'a ne dedi? فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهِ وَأَنِّي رَسُولُ اللّٰهِ. Oları birinci bilen çağıracakladın. Olara birinci öğretecekladın. Ne bolsun neydi? La ilahe illallah Muhammed Resulullah bolsun neydi? Dimek musulmanlar onlar ne mani öğrendik? Eğer dine davet ediyen bolsak, eğer de Hristiyan olsun, Yahudi olsun, Müslüman bolmayanlara İslam'a çağıramızda, şolara İslam'ı düşündürecek bolamızda birinci bilen nämeden başlamalıken la ilahe illallah'dan kelimet-i tevhid'den ve Muhammed Resulullah'dan başlamalı. Hokman suratda birinci bilen şol düşündürülmeli. Kelimet-i tevhid düşündürülmeli, Muhammed Resulullah düşündürülmeli, iman düşündürülmeli. Avval Hristiyan, Yahudi ya da asla hiç bir dine inanmayan şoňa birinji gel tanşyň bolsun, ya şoňa meňzeş bolsun, ya da şer ýurda gitdiň, şoňa İslam düşündirmeli, başarsaň ýetirmeli şoňa, ýetirjek bolmaly, gaýrat etmeli, İslamy öýretmeli. Näme diýdiňi düşündirjek? Allah Taala bizi näme üçin yaratdy? Kelimet-i tevhidi düşündirmeli. Allah Taala bizi ýeketek özüne ibadet etmemiz üçin yaratdy. Ve bu ibadeti bize öğretmeklik için nahilek Allah'a ibadet etmeliğini öğretmek için bize kimler öğretti? Peygamberleri öğretti. Ve bu peygamberlerin son kızı kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hemmemiz Allah Teala'nın kulu ve hemmemizin boynumuza näme düşýär? Bir Allah Teala'ya kulluk etmek düşýär. Ve Allah Teala bizi näme şoň üçin yarattı. Şeýdip bilki bilen insanlara la ilahe illallah düşündirmeli. Ve la ilahe illallah'ın kelimeti tevhidin içine girýän zatlar düşündürülmeli. Düşündürüşünü aýdyp bermeli şol kişilere. Muhammed Resulullah'ı düşündürmeli. Ama akide ve inanç öğretilmeli. Birinci bilen. Haçan da şol kişiler dini gowy düşünseler, la ilahe illallah'ı gowy düşünseler, Muhammed Resulullah'ı gowy düşünseler ve iman etseler, Allah Teala'nın hidayeti bilen galan zatlarını kabul ederler. Galan zatlarını näme kabul ederler. Ve edin şolundan hakka musulman doğanlar, özüne musulman deyip boranlar var. Emma doğru yoldan azan. Şia olsun, kaderi olsun ve başka durlu ama yanlış yola giden nameler var, toparlar var, ters akımlar var. Şuları hem sataştık, şuları dini uğradılarına yine de tezden şuları düşünürmeli, baştan düşünürmeli. Çünkü Allah'a şirk koşup borlar, akideler bozuk, akidelerine hurafa var, bid'at var, ve şuna mengdeş yorulgular var. Şuları hem birinci bilen näme düşünürmeli? Tezeden la ilahe illallah'ı düşünürmeli, tevhidi düşünürmeli. Muhammed Resulullah'ı düşünürmeli. Çünkü eğer şular la ilahe illallah'ı tevhidi düşünseler, bir Allah'a ibadet etmeli, bir Allah'a sığınmalı, ibadeti Allah'tan gayrısı için edilmeyenliğini düşünseler Allah'a şirk koşacak gel. Ne için şirk koşup görürler? Ne için akidelerine İslam'a ters zatlar var? Çünkü doğru akidanı bilen ok. Doğru akidanı uğraşsan, düşünürsen, Allah hidayet verse, ol şirkin nämediğini düşünecek. Edil şonun alakka bid'ate düşüp boranlar. Ne için bid'ate düşüyor? Sünneti bilen ok. Muhammed Resulullah'a doğru düşünmeyenler. Musulmana gerek bolan zatların hemmesi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine bağ. Peygamberimiz bize öğretti, ne edip Allah'a ibadet etmeliğini, ne edip Allah Teala'nın zikir etmeliğini, ve şuna mendeş Allah Teala'nın raziliğine kazanırcak zatların ahlisini bize öğretti. Ve Allah Teala'nın gazabını getiriyen ve narazi bolayan zatları hem näme bize tanıttı. Bir kişi näme üçin şunu kunna sünnetten uzaklaşıp bid'ate düşüp bor, şu zatlar tananok, peygamber yolunu bilenok, sünneti bilenok. Şoň üçin musulman doğanlar yine diýäs, İslam'ı düýünden bilmeyenlere, kafirlere, din öwredilerine näme bilen başlamaly? Tevhid bilen başlamaly. Akide ve inanç düşünülmeli. İslam deyip özüne, musulman deyip emma ters doğru yoldan ağıp gezip veren kişilere, ters akımlardaki kişilere de yine de nämeden düşünürüp başlamalı?
hukman suratda yine şol insanlar baştan täzeden akida tawhid düşünürüp başlanmaly. Ve edil şonun alaqda bizim özümüzün aramızda özüne musulman dip boran kişiler var ama dininden bir haber yazıp bor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah bilmeyen kişiler var bizim cemiyetimizin içinde. Köplük musulman diýen yerde yaşı uly, kiçi, saç sakal ağaran kişiler var. La ilahe illallah Muhammed Resulullah bilen ok. Tawhidi bilen ok. Şu kişilerde näme diýip düşünürmeli birinji bilen musulman da onlar ýene näme jogap şoburlar. Tawhidden başlamaly. Birinji bilen tawhidi öwretmeli. Şol adamlar tawhide düşünseler, näme üçin yaradylanlygyny bilseler, inançlaryny düzeltseler, dogry iman etseler Allah Taalaga galan zatlarym düzeltjek Allah Taalaň hidaýaty bilen. Emma tawhid inanç düzüli bolmasa galan amallar gowam bolmaýa, etse de haýır bolmaýa. Çünki näme akida düzüli bolmasa galan amallar näme peýdasy bolmaýan musulmanlar onlar. Buna has bol düşünmegimiz üçin şeýle bir misal bersek, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peýgamberimiz jemi 23 ýyl peýgamber boldy. O şol 23 ýylyň 13 ýylyny Mekke'de geçirdi. Ve 13 ýyl insanlary kelimet-i tevhide, la ilahe illallah'a, doğru imana, Allah Teala'ga, Allah'ın buyuruşyalakka iman etmeklige çağırdı. Doğru akida ve inanca çağırdı. 5 wagt namaz yoktu, musulman da onlar şuna gowy düşünölüň. 13 ýyl şuň üstüne geçti dawat. Intak ol wagt 5 wagt namaz farz bolmandy. Başka käbir farzlar intak farz bolmandy. Bulan hemmesi 13 ýyldan soň boldy. Ondan 13 ýylla Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliginiň din ýartyndan gowran insanlara näme üstüne geçirdi? Dine tevhide la ilahe illallah'ı düşünürdi Mekke'de. Dawatynyň esasy we asly şu boldy. Esas we asly şu boldy. Başga zatlarym Allah Taala näme halal we haramlaryň razy bolýan we narazy bolýan zatlaryny düşünürdi. Emma asl we esas şu üstüne geçti. Çünkü Mekke müşrikleriň anancynda näme bady? Allah Taala bolan ýalňyş inanç bady. Mekke müşrikleri bir Allah Taalaň yaradyjylygyny, yeketek yaradyjyny inkar etmeýärdiler. Alem jahan yaradan, rızık berýän, öldürýän, dirilýän, dünýäni dolanyp duranyň bir Allah Taaladan bilýärdiler. Nädip bilmesinler? Çünkü Kabe var. Ibrahim peýgamber bilýärler, İsmail peýgamber bilýärler, Allah'ın salamı bolsun olara. Kabe ýerine ýaşap bir bu araplar. Kabeň Allah Taalaň öýdügini bilýärler. Özlerçe ümre edýärler, özlerçe Allah'a bolan käbir näme batyl özlerçe däpde surlar, ýörelgeler, ibadetler bar. Allah Taala näme iman edýärler, nähilek iman edýärler, rububiýetine iman edýärler, Allah Taalaň yaradyjylygyna. Emma Allah'ın buyuruşyalakka iman etmeýärdiler ol Mekke müşrikleri. Haçan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelende şol insanlara näme düşünürip başlady? Allah'ın buyuruşyalakka iman etmeliligini. Ol hem tevhid bilen mümkin boljakdygyny, bir Allah'a sığınmalygyny, Allah Taala'nın birlemeligini näme etdi? Peygamberimiz şol kişilere öwretdi. Bu näme insanyň düşünjesini hurafa, bid'at, ýalňyş inançlardan, şirki we küfri inançlardan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme etdi? Saplady. Ve Allah Taala öz razy bolan benneler bolan sahabeler saýlady. Ve şol asany sahaba akidesi dürüst bolan üçin İslam nuruny dünýäň çar künjegine ýaýratdylar. Sanlary azdy, emma akideler dürüsty. İmanlary Allah'ın buyuruşyalakka imanly. Şol bir gysym sahaba dünýä İslam nuruny ýaýratdylar. Ne şu misala gowy düşünelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 ýyllap insanlara tawhidi düşündirdi. 13 ýyldan soň beş namaz farz boldy, soň başga zatlar farz boldy. Ondan soň ýene de ölýänçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ta dünýäden gaýdýança insanlara şunu gaýta öwredip durdy, ýatladyp durdy. İnsanlara näme? Ýene de öwretmekle dowam etdi. Ine bu misal musulman doganlar dogry akidan, inancyň ähmiýetini düşünmekligimiz üçin. Ýene bir misal musulman doganlar bir kişi haçan namazaryna bu dünýäden amaladan tawşyryp gömülenine mazaryna perişte gelip näme sorajakdy haber berilýär bize hadislerde. İlkinji soralajak sora Rabbim kim, peýgamberiň kim, diniň näme? Nämesinden soralajak şol? Akidasinden hesaba çekiljek, akidasinden, inancyndan. Eger Allah'a dogry iman eden bolsa,
Eger Peygambere doğru iman eden bolsa, eger İslam'a doğru iman eden bolsa, şulara doğru cevap berip biljek. Rabbim kim diýlerini Allah diýip biljek, iman düzü bolup bu dünýäden mümin musulman bolup öten bolsa. Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýip biljek, dinim İslam diýip biljek. Emma akidesinde şirk bolsa, o Allah Teala iman etmeli esaslara iman etmedik bolsa, halal haramına iman etmedik bolsa, akidesinde şirk bolsa, küfür bolsa, Rabbim Allah diýip biljek. Gel. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in getiren şeriatını ve sünnetini doğru kabul etmedik bolsa, bir tarafını kabul edip bir tarafını taşlayan bolsa, ya da dinin üstünden gülüp veren olsa, o şuna meňzeşdatlar eden bolsa, näme? Şul kişi Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýip biljek. Gel. İslam'a doğru girmedik bolsa, İslam'a teslim bolmadık, boyun eğmedik bolsa, dinim İslam diýip biljek. Gel. Demek doğanlar näme eken? Kişinin birinci bilen hasaba çekiljek zadi akidesi ve inancı. Şol düzü bolsa, dürüst bolsa, başka amallarım näme Allah Teala'nın yardımı bilen gowular ve halas bolar. Günahsız aram bolsa jazasyny görenden soň näme? Halas bolar. Emma näme akidesinde kemlik bolsa, onu näme eken helak boljak eken. Şonuň üçin musulman doganlar şu hadisden şu ikinci peýda hükmünde näme öwrenip kokman suratda dine dawat etjek, din düşündirjek kişiler birinci bilen tevhidden başlamaly, imandan başlamaly, akideden başlamaly. Ve şu ülkünde cemiyetimizde hem yaramazlıklar, yanlışlıklar görýän bolsak, akidamyzy, tevhidi, imanı doğru bilmeýänligimiz üçin, imanymyzyň ejizligi üçin bolup durşy zatlar, yaramazlıklar. Haçan akida, iman, tevhid düzelse amalymyz düzeljek. Şoň üçin din düşündirýän adamlar ulusundan, keçisinden, ahundan, pirinden, imamından hemmemiz bir bolup, agzybir bolup näme etmeli? Şul musulmanyň itiqadyna, anancına giren ýalňyş zatlardan äge etmeli insanlara näme şonu düşündirmeli we gaýtalap durmaly. Bir gezek öwretdiga boldy däl. Aýdy oturýan ýa-ni jemgyýetimiň içinde uly ýaşdaky adamlar we la ilahe illallah Muhammed Rasulullah bilenok we musulman diýip ber. Elbetde ýagdaý şu musibet. Musulman diýip ber kelimesi tevhidini bilmeýär, la ilahe illallah Muhammed Rasulullah bilmeýär. Şoň üçin näme? Gaýta musulman doganlar şunu öwretmeli, ýatlatmaly, ýetirmeli. Bu da hadisden çıkan musulman doganlar näme? İkinci peýda.